Ýoba Allah aýdýar Kurany Kerimde. Musulman Allah diýse, Subhanallah diýse, ýüregi jaýlaşmalydyr diýýär. Indi bir bendäň soragy şi, men zikr etsem, tesbih sanasam ýa namaz okyjak bolsam, ýüregim ýarylyp barýar diýýär, men boljak däl diýýär. Muň jogaby näme bolmaly? Muňa ýol näme aýtmaly? Ýogsa bir adam men howsala bolýan diýse bar namaz oky diýiljekdä şerigatda. Ýa pygamberimiz her haçan narahat bolsa derrew namazlyga münýänmişdik. Emme bi sorag bi men diýen namaza barsam ýüregim ýarylyp barýa diýe. Inşallah ak jogabyny ak dermanyny aýdaýyn ýene aýdýan gadyryn biliň aýdylýan gürrüň. Owalkysy Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdýar, Inne şeýtane ýejri min ibni Adem mejrad dem, hadisun sahih muttefakun aleýh. Pygamberimiz aýdýar, Şeýtan adamyň damarlarynyň içinde gan barýan ýerine şeýtan barýandyr diýýär. Adamyň gan barýan ýerine şeýtan-da barýandyr diýýär. Bu bendäni şeýtan düýp eýeläpdir-de. Indi näme muny waswas etýär? Namaz okysa, birniçe etýän günäleri bar, derrew şony ýadyna salýar. Eger namaz okysaň, ol egin-başy sen aýyrmaly bolýaň. Eger namaz okysaň, o ertibatyňy aýyrmaly bolýaň, haram ertibaty. Eger namaz okysaň, o mahwarany aýyrmaly bolýaň. Derrew muň ýadyna salýar-da, Oham, şo zatlary-da aýyrsa bir ölajak ýaly. Ýa namaz okymaly bolýa, ýa o haram işleň içinde güýmenip gezmeli bolýa-da. Oham muny şeýtan was-was etýä. Näme diýýä? Namaz okysaň, o günäleri, o edýän işleri äpbermeli bolarsyň diýýä. Ony äpberseň-de sen zindigi ýetip bilmersiň diýip, muň ýadyna salýa. Bir gezek ýadyna salmaýar o şeýtan-da, sen eýäň huzurynda dur arassaja bol-da diýmeýär. Eýäňe bir gün öwrülip barjakdyrsyň diýmeýär. Eý jemagatlar! Sure eme Amme juz bar, Amme juz Kuranyň ahyrky parasy. Hefte ýek diýip aýtýas-da biz. Kurany Kerimiň ahyrky parasy. Amme ýetesâelûn. Ondan soňra Wan-naziat. Bir gaýrat ediň, bir terjümeli Kurany Kerim bolsa, bir öýde bir bolmasa bernama goýuň, birje gezekde bolsa şoň terjümesini bir okydaň çykyň. Amme ýetesâelûndan tä Kul auzu birebbin-nâse barýança. Amme ýetesâelûn kyýamadyň gürrüňini etýär. Wan-naziat kyýamadyň gürrüňi. Ondan soň näme sure gelýär? Abese we tewelle, Kura, kyýamadyň gürrüňi bar. Ondan soň Izeş-şems kuwiret, kyýamadyň gürrüňini etýär. Ondan soň Ize's-semâ infatarat, kyýamatyň gürrüňini etýär. Ondan soň Weýlül lil-mutaffifin, kyýamatyň gürrüňini etýär. Ondan soň Ize's-semâ inşakkat, kyýamatyň gürrüňini etýär. Ondan soň Wes-semâi zâtil-buruj, kyýamatyň gürrüňini etýär. Ondan soň Wes-semâi wet-tarik, ýewme tubles-serair, kyýamatyň gürrüňini etýär. Ondan soň Sebbihisme Rabbik, kyýamatyň gürrüňini etýär, Bel tu'thirunel haýatad dunýa wal ahiratu haýru we abka. Ondan soň Hel etâke hadisul gaşiýe, kyýamatyň gürrüňini etýär. Ondan soň Wel fejr, kyýamatyň gürrüňini etýär. Ondan soň La uksim, o-da kyýamatyň gürrüňini etýär. Hemme suralarda kyýamatyň gürrüňini etýärdir. Bir musulman näjire kyýamaty ýadyndan çykarmaly. Gör ýaňky zatlary geň zatdyr ha. Amma ýetesâelûndan tä lâ uksime barýança. Wel-leýli izâ ýagşâ, kyýamatyň gürrüňi bar. Wed-duhaň içinde kyýamatyň gürrüňi bar. Ikra, kyýamatyň gürrüňi bar. Izâ zülzilet şodur şu kyýamatyň gürrüňi. Wel-âdiýat kyýamatyň gürrüňi. El-Kariýa kyýamatyň gürrüňi. Elhâkumut-tekâsür kyýamatyň gürrüňi bar. Weýlül likulli humeze kyýamatyň gürrüňi bar. Eraeýtellezî ýukezzibu bid-din kyýamatyň gürrüňi. Tepbetde-de kyýamatyň gürrüňi bar. Näjere musulman adam kyýamaty ýatdan çykarmaly. Şo namaz okyp bilmeýär, howsala bolýar, däm namazlygyň üstüne düşjek. Şoňa Allah üçin aýdýan, meň sesimi bir eşitsin. Eý ynsan! Eý aýal-u erkek ynsan! Allaň huzurynda bir gün durmalydyrsyň, şo güni ýadyňa sal. Bu mahal şäherleň içinde, bazarlaň içinde, danyşgalaň içinde, maşyn, motor, gel-gidiň içinde ýekeje özüň bir gün Allaga jogap bermäni ýatdan çykarama. Şony ekser adamlar bilýär-ha şoň parzdygyny. Ýöne adamlaryň içinde toý, ýas, märeke, bazar, agşam ýatyp, ertir turup, öz bilmänşik bolup gününi geçirip-de, ýekeje gabyra giriş ýanyk, ýekeje-de Allaga jogap bermelidir-ha. Soňram, soňram aleme berzahde, ýagny dünýe bilen kyýamatyň arasynda we kyýamat gününde hem ruhy, hem göwresi gaty horluga düşjekdir. Allah Kurany Kerimde aýdýandyr.